Ýigrim ikilenji jelese terjimeýi Kuranymyzdan. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Kuranyň Rabbimiz Allah Celle Celaluhunyň pak kelamyndan Sure-i Bakaradan gelip ýetdik 91-nji aýata. Gürrüň heniz-de şol ýehud milletiň hebasatynyň hakynda, ýehud milletiň telekeliginiň hakynda, ýehud milletiň bar içindäki kirlikleriniň hakynda. Türk mille ýehuda näme diýerler bilýäňmi? Juhud diýerler. Şul ýehud diýen kelemäň özi bir owadan keleme. Innellezine hadu-da, hadu eý reja'u diýip aýtdygy. Olar iki öwrülile, toba etdile. Indi ýehud bolup bula toba edildi dä-da, bula juhud boldy indi. Bilip durup inkar etdile. Kimi inkar etdile? Dini yslamy inkar etdile. Pygamberimiziň haklygyny bilip inkar etdile. Yslamyň haklygyny bilip inkar etdile. Awal ýehud ýehuddyla. Şon şol ardanany elah tutdyla. Osan soňram yzyna öwrüldiler. Rabbimiz Allah teberek we şoň tobalaryny kabul etdi, gawurdy. Osan olara hadu ýehud Şol öwrülende, şol toba edildi diýen at dakyldy şolara. Onsoň geçenki özüňden bir adamda bir nesil bolýar-da, şo nesildäki bar gawluk-da sende galsa, şo gawluk-da saňa bir gawluk. Pygamber aleyhisselamyň öz mübarek hadysynda gelýär, Ol ertir kyýamat güni Fela ensabe beýnehum ýewmeizin we la ýetesâelûn ertir kyýamat güni arada hiç nesep ýok diýýär-da. Sen kim ogly, kimiň agtygy, kimden bolduň, ýene bir zat etdiň, äsle bijire gürrüň ýok diýýär. Pygamber aleyhisselamyň öz mübarek hadysynda gelipdir, Illa nesebi we sihri diýipdir. Meger men Muhammed Mustafa aleyhisselamyň nesebinde, nisbetinde ertir kyýamat güni peýda boljak. Kime? Ol eke imanly bolsa. Ol eke pygamber wagtynyň yzyna düşen bolsa, şerigatynyň yzyna düşen bolsa, pygamberimiziň-de nesebinden eger şoňa türkmen şu günki gün şoňa ata diýýär, şeýh diýýär, seýit diýýär, hoja diýýär, hulasa şo dört çarýan bir gapdalynda pygamber özüni baryp çatýar-a, şol pygambere çatylýandan eger dogry imanly gitse bir peýda bolmajak däl ýagny. Şondan peýda bolmajak däl. Şu günde men bir däne Jüneýdi Bagdady rahmetullahi aleýhiň dastanyny goýdum eger eşiden bolsaňyz. Molana Behzady Fyky hafidahullah ki ulakan ussatlaryň biri. Gadym türkmen seljugylardan şo. Türkmen özleri. Ýöne küllen dilleri ýitip gidipdir. Maşada barýarkaň Almajyk diýip bir oba bardyr. Şolaň gadym obalary mislik şo. Onsoň şo bir dessan aýtýar-da. Bir dessan aýtýar. Juneýdi Bagdady rahmetullahi aleý oňa Seýýidut Taýfe diýilýär. Şi sofçylykda şu taýfaň başlygy diýip aýdylýar şoňa. Juneýdi Bagdady rahmetullahi aleýhe. Seýýidut Taýfe diýilýär. Onsoň ol pälwan adamyş. Biz şerigat ýoly gelmeden öňçe, din-diýanat ýoly gelmeden öňçe şyndan pälwan adamyş. Hiç bir adam şony ýykyp ýykyp başarmardy diýýär. Onsoň muhtelif göreşler göreşe, göreşe, göreşe ahyr o nahaýy iňki soňky baýraga barma bolýarlar soň. Soňky baýraga barma bolanda on kim göreşme bilen indi göreşmeli adam ýok. Şo göreşede çyndan bir gawy baýrak-da goýupdyrlar. Bir ýaşuly zeýif adam Oňam aňyrdan çykdy diýe men şu bilen göreşjek diýip diýýär. Oň gülüşip ýatalla haýsy, gylyşyp ýatalla haýsy, şu bilen şu göreşjek, bu nädip dur diýip. Oň Juneýt diýip özi geň galdy, şu zaten nähili men bilen göreşmeli diýip diýýär. Guş ýaljak. Ha. Otam şondan tutursla diýýär otam. Ýogsa bir zurazma etýärler-de, aňyrdyr bärdir etýärler. Biziň göreşimiz ýalak däl, olar o göreşlerden. Otam şo şeýdip şo tutulyşyp durkala, bu şo ebel başdan otam ýaňky ýaşuly Juneýt rahmetullahi aleýhiň gulagyna aýdypdyr, Wede, gulak as diýipdir. Men diýipdir, sen meni ýykyp bilmejegimi-de bilýän. Sen meniň göreşip bilmejegini-de men bilýän. Ýöne men garyp adam diýipdir. Men näçe gün bäri oglan şoňa zat äkidip bilemok. Zor baramda elim boş barýan, barsam bir bölek bilen barýan, zat bir ýaraýanak, ýetenak. Men seni ýykylmajegini-de bilýän, sen meni göreşilmejegini-de bilýän. Ýöne men hoja diýipdir. Men hoja diýdi. Men seýitlerden, men pygambaryň tohumy diýjinden, sen gel şu gün kun diýdi. Şe sen ýykyl menden diýdi. Şe aýlygym, şe haky diýdi, baýragy men alaýyn diýdi. Aňsat zat däl-de, Juneýt o bütin iliň arasynda pälwan. Pälwan bolup gelip durşuna garrydan ýykylmaly. Osam şonda içinden bir tozan turdy diýýär. Edeýinmi, etmäýinmi? Edeýinmi, etmäýinmi? Milletiň arasynda harlanaýynmy, harlanmaýynmy? Onam şol keşmekeşde özi bilen agyr boýun aldy diýýär. Bolýa diýdi. Sen meni ýyk diýdi. Oňam aňyrdyr bärdir, aňyrdyr bärdir özüni gawşatdy diýýär. Gürhüli dahy ýykdy diýýär. Millet gygyryşyp galdy diýýär. Heý waý, heý waý. Juneýt ýykyldy, Juneýt ýykyldy. Ýamaşlady ýene tutuşdy diýýär. Ýene ýykyldy diýýär. Ýykyldy ýene, ýykana ýykyldy diýýär. Ýene, ýene ýykyldy diýýär-de. Onsoň şondan baýragy şoňa berdi diýýär onsoň. Onsoň gije Pygamber aleyhisselam düýşünde gördi diýýär. Juneýt rahmetullahi aleýh. Şeýle şeýle sen şu gün biziň tohum tijimizden bir syladyň, biz-de seň adyň belent ederis diýdi diýýär-de. Şonluk bilen Juneýt rahmetullahi toba etýär. Sowçulykda baş bolup, Seýýidut Taýfa diýilýär şoň şoňa bilýäň. Ýani ony aýtjak bolýanym, tohum-tijiň-de bieser zat däl. Tohum-tij-de eger aňryň gawy bolsa, seň-de gawy bolmaklygyňa sebäp bolýan zat. Hamana Sure-i Kehfde gelýär, ol häki oglanjyklaryň Hezreti Hydyr aleyhisselam bir däne gyzyl tapýar, diwara galdyrýar, zat etýär, näme beýtýäň ýene bir zat, iki däne ýetim oglanjyk, we kâne ebuhuma saliha diýýär. Şolaryň atalary gawy adamdy diýýär-de. Allah tebarek we taala şoň yzyndan şolary malyny gorypdyr. Malyň üstünden din gorylýan zat. Malyň üstünden kyýamat satyn alynýan zat. Aýtjak bolýanym, şu wagt biziň öz aramyzda hoja, seýit bir zat, şulaň haçan çem erzişi bar? Ol wagt ki biz şol öz hojalygymyzy saklasak, seýitligimizi saklasak, şoň hormatyny saklasak. Ýogsam sen hoja bolanyň peýdasy ýok, eger hojalygyňy saklamasaň. Bu-da şo hojalardan şula. Şu ýehudylar bar-a, şoň aňyrsy pygambar. Şu aňyrsy dogry ýehud şula. Hädu şula. Häk toba edenine adyny alypdyrlar şula. Emma soram yzynda durmapdyrlar, arkasynda durmapdyrlar, yzynda haraplapdyrlar. Näme adaldylar? Juhud adaldylar. Juhud diýen näme? Ýejehadun. Inkar etýärler diýýär. Küle inkar edipdirler. Onsoň Rabbymyz Allah tebarek we taala ştada şylaň gürrüňini Kuranda sure Bakarada ençeme ýerde getiripdir. Şy nämeden çürim? Kewede şyla-da pygambardan bolan Ha, biziň eger bir däne pygamberimiz bolsa, olaň näçe däne pygamber boldy? Öten geçen jelsede aýtdym. Näçe? 4000 pygamber şoň arasynda döräpdir. Biziň şo birçe pygamberimiz bar. O-da täze biziň tohum tijimizden-de dä. Araplardan. He? Türkmenlerden-de däl. Emma olaň özlerinden 4000 däne pygamber Hudaý Tagala iberipdir. Emma şolar şo pygamberiň ýoluny gadyr bilmäpdirler, hormat etmäpdirler, şerigatyna dogry durmapdyrlar, juhud adyny alypdyrlar. Ýagny bize-de ulakam bir hoşdar, ki eý ümmeti Muhammet sallallahu aleýhi we sellem, siziň pygamberiňiz Eşreful enbiýa bola-bola, Emamul enbiýa bola-bola, Seýidul murselin bola-bola, hawa size iňki Lä ilahe illallah, lä ilahe illallah kel, ýeňiljek kelemesi din-iman aýlandyrlar, şu porum size gawulyklar berlipdir, Ha, ýöne eger siz hem gadyr bilmeseňiz, siziň tohum diýjegiňizde türkmende pygambar ýok, bilýäňmi biziň tohum diýjegimizde. Pygambar bar diýen gürrüň ýok, ýöne biz şa geçenlere geçen bolsun. Taryhda bir ýaldygyl zat ýok ýani. Biz şuňa beter habardar bolmaklyk gerek. Hoja bola-bola şola gadyr bilmäpdirler, jähennemi bolupdyrlar. Onsoň şu şolaň telekeliklerini aýtýar Allah Taala, ki biz mabada şulaň telekelikleri bizde tapylamasyn. Näme diýýär onda? We iza qila lahum her wagtyky olara aýdyldy, kimdir şu ýahudilere? We iza qila lahum her wagtyky şu ýahudilere aýdylanda aminu bima anzalallah Allanyň indiren kelamy ki Kuran bolsun, şoňa iman getiriň diýip aýdylanda näme diýerler? Kalu aýtdylar, Enu'minu, kalu aýtdylar, nu'minu bima unzile aleýna biz fakat özümize indirilen kitaba iman getirýäs diýdiler diýýär. We ýekfurune bima waraahu, ondan başga hemme kofr etýärler diýýär. Hop, bir namakul kepda. Towrat kimiň tarapyndan gelipdir? Allah Tagalaň tarapyndan. Musa kimiň pygamberi? Allah Tagalaň pygamberi. Kuran kimiň tarapyndan inipdir? Allah Tagalaň tarapyndan. Muhammet aleyhisselam kimiň pygamberi? O-da şoň pygamberi. Hop, näme manasy bar? Ol oňkyny kabul etýär, muňkyny kabul edemzok. Näme diýdiň bolýar şi? Bir akyl, akyl kabul etmeýär-dä şuny. Nämäň gürrüňi bar? Nebsiň gürrüňi bar. Gözüň bilen görmeseň ynanar ýalak däl. Gözüň bilen görmeseň ynanar ýalak däl. Şoňa, aý, bilip durup inkar etme rahym diýerdi biziň türkmenlerimiz. Babar et men gözüm bilen gördüm. Lap bilip durup inkar etýärler. Nämeden çürim sen ýeň galýaň Allah gorysyn diýýär. Bilip durup inkar etýärler. We iza qila lahum her wagtyky şolara aýdyldy ýahudilere Aminu iman getiriň bima anzalallah Allanyň indiren kelamyny ki Kuran bolsun şoňa iman getiriň diýip aýdylanda olar näme diýdiler Kalu aýtdylar Nu'minu bima unzile aleýna biz iman getirýäs ol bir kitapdan ýaňa ki bize inderildi biz Towraty kabul etýäs We ýekfurune bima waraahu ondan başga haýsy bir zat bolsun ony küfr etýärler bilen kabul etmeýärler diýýär. We huwel hakku musaddikan lima ma'hum we huwe halanyňky şu Kuranyň özi özi hak delil şi. Kuranyň özi hak şeýle dälmi? Näborum? Musaddikan lima ma'hum täze gelen kitap siziň kitabyňyza ters däl diýýär Hudaý Taala. Täze gelen kitap siziň kitabyňyza muwafyk. Towraty bolmany Kitabullah kabul edipdi, içindäki ahkamatlary ki şerigat yslama jürdi kabul edipdi, tährif eden ýerleriňiz bar, fakat şoň üstünde gürrüň bar. We huwel hakku halyňka şu Kuranyň özi hak, musaddikan lima ma'ahum sizi tassyk etýän halynda ol bir kitaby ki ma'ahum şola bilendi diýýär. Bu Towraty kabul edipdi. Dogry aýtýaň, Kuran gelen bolsa olaňkyny inkar eden bolsa onda bir zat ýok, şolaňkyny kabul etýär diýipdi. Onsoň Hudaý tebarek we taala näme diýýär? Onda şular özi iddia edip durdy-da, Nu'minu bima unzile aleýna. Bize inderilen kitaby ki Towrat bolsun, biz şoňa iman getirýäris diýýär. Eý nestemirru ala iman. Biz şol şol imana biz gaýym. Jedid iman bize gerek däl diýen gürrüň aýtdylar diýýär-de. Hoş gelipdir hany. Bäri çykajan. Ýör a. Hem Allah tebarek we taala şolara imanynyň kabul däldigini aýtýar. Delil gerekda, näme diýýär? Siz eger wagyn imanyňyz iman bolýan bolsa, siz Towrata imanyňyz bar bolsa, hawa, näme diýip geçen pygamberleri onda öldürdiňiz diýýär. Nagadar pygamber öldüripdirler şolar. Nämäň hakyna siz geçen pygamberleri öldürdiňiz? Pes onda siz şu imanymyz bar diýýäniňiz-de ýalan gürrüň diýip. Allah Taala aýtýar we-de, Kul aýt şolara, delil şi, şolaryň imanlarynyň ýoklugyna, Felime taktulune enbiýa Allah, näme üçin öldürdiňiz geçen pygamberleri, min kablu mundan owal geçen pygamberler bar, in kuntum mu'minin, eger siz imanly bolsaňyz, näme hakyna pygamber öldürdiňiz, näme? Aýdyp duran kefi ýalan ýa. Heli-ha Hudara kabul daran, weli Huda onara kabul nadare diýýär. Şu şo. Heli-ha Hudara kabul daran. Nagadan Hudaýy kabul etýärler. Kuran diýýärler, şerigat diýýärler, din diýýärler. Emma Hudaý olary kabul edenok. Näme diýip o-da? Nu'minu diýip dur. Iman getirýäs diýip dur. Imanymyz bar diýip durlar. Hudaý Tagala näme diýýär? Ýalan alýarsyň. Imanyňyz bar bolsa näme beýtmeýärsiň? Ýa näme? Kep bilen amal jur gelmändir. Kep bilen amal jur gelmändir. Indi sen şu wagt şuny türkmen ile gelip arahym tetbik berjek bolsaň, şu wagt biziň adamyzda yhtilafat bar. Hop biz Hanefi mezhep diýip eddamyz bar. We iza kile lehum her wagt şu aýdylanda aminu bima gerek Hanefi mezhepde näme bolsa şony kabul edeýin diýip aýdylanda aý ýok şo gaçan tagsyýerlerimiz bolar. Şu olar näme diýen bolsa bolar. Ol görmän aýdan nädir? Bilmän aýdan nädir diýip, bilýäňmi, bile durup barýarsyň näme seni inkar etýär. Şu şu gylyk häsiýetler şular bilýäňmi? Şerigatda bar, bar bolsa bar edip göze sürmedik gitmeliler. Ýok. Şu awalkylar bir zat diýipdir, täessüp etýärler şoňa. Bilýäňmi? Şu käte biziň türkmen oglanymyz täessüp etýär diýýär-de, şu täessüp diýmeliler şoňa. Täessüp narahatýa diýilýär-de, täassup şo bilýäňmi? Täassup etýärler-de, asabiýet. Ýagny gowmy, gardaşy, zady ileri çekýärler. Şu gylyk-häsiýet gynansak-da, biziňkide şu gün öz aramyzda görnüp durýar. Ozam ikilenji delil, bilen iddaýy iman edip durlar-da, nu'minu diýip dur ha bular, iman getirdik diýip durlar. Hudaý Tagala bir-ä diýdi, geçen pygamberleri öldürmerdiňiz imanyňyz bar bolsa çyn diýdi. Ikilenji näme, ýene bir delil, siziň imanyňyz ýoklugyna. O-da näme? Siz eger imanly bolsaňyz, Hudaý Tagala diýýär, geçende Musa aleyhisselam wagty Tura gitdi, siz näme hakynda şonda ardynany ilah tutduňyz? Ardynany mabut tutduňyz. Eger siziň iman getireniňiz çyn bolsa, heý, şony siz şeýtmelimi diýen gürrüň aýtýarsyňyz. Wa-laqad ja'akum Musa bil-beýinati summa ittahaztumul ijla min ba'di we entum zalimun Wa-laqad gatan ja'akum siz ýahudilere geldi Musa aleýhissalam näme bilen? Bil-beýinati aşgar deliller bilen. Görüp hemme iman getiren boldy. Aşgar deliller bilen gele-gele emma siz näme etdiňiz? Summettehaztumul ijle min ba'dihi soram siz tutundyňyz el ijle ardynany näme tutundylar? Elah tutuldylar. Haçan? Min ba'dihi Musa esen Kutura gitýär. Bir 40 gün şo tada bolupdyr, şu öwrük gelýänçä külüň gomrah bolupdyrlar. We entum zalimun, halyňki siz zalymdyňyz diýýär. Zalymdyňyz diýýär. Zalym diýip kime diýerler bilýäňmi? Zulum diýenleri wez'uş şeý'i fi gaýri mahallihi diýilýär. Bir zady jaýynda goýmasaň, şoňa zulum diýip aýdylýar-da. Indi porum-porum zulum bar. Haýsy bir zady sen şi öz goýmaly jaýynda goýmasaň, aý nädipdirsiň muny diýip dursun-da. Hamana gapyň depesine näme goýulýar? Palana goýulýarmy? Palana diýerlermi şoňa? Serdeli. Serdeli. Şo serdeli goýmaly-da sen. Şo serdelini jaýynda goýmasaň, aý nädipdirsiň-aý muny? Öýüň hakynda zulum, eýesiniň hakynda zulum edipdirsiň diýýän dälmi? Haýsy bir zady goýmaly ýerinde goýmasaň, etmeli ýerinde etmeseň, şoňa näme diýilýär? Zulum diýilýär. Hop, Allatagalaň hakynda iň ullakan zulum näme? Şirki bu Huda. Şirki bu Huda. Şon Halyk Hasti Allatagala. Malik şol, Razyk şol, külli wujudyň şoňky, hemme zat Allatagaladan. Sen gelip indi şondan başga sygynmaklyk, şondan başga ruku etmeklik, şondan başga sejde etmeklik, şoň öýünden başga tawaf etmeklik, şu näme ullakan bir zulum şu. Ullakan bir zulum şu. Ýa hamana Pygamber Aleyhisselam Huda Teala näme diýýär ode? Ve le in ateytellezine utul kitabe bi kulli ayetin ma tebi'u kibletek. Eý Muhammed Mustafa, eger sen şu ýehudilere bi kulli ayetin her bir delil bilen gel diýipdir. Delil ýokmyka, düşünmeýärmika? Ýok, muň üstünde gürrüň däl. Düşünmek niýeti ýok. Gürrüň etmeýär düşünjek bolup. Gürrüň etýär aýyp tapjak bolup. Gürrüň etmeýär hak hydaýat tapmadan çürim. Gürrüň etýär gümrahy ýol almadan çürim. Gürrüň etmeýär bir zady bar ahymy dogrusyny dogry edeýin diýip. Gürrüň etýär şol dogryň içinden egrini tapyp bar öz kebini dogry etjek. Welein eteýtellezine utul kitab kasam eý Muhammed Mustafa eger sen şu ýehudilere bikulli aýetin her bir dil bilen gel aýdyp Hudaý Taala. Mä tebi'u kybletek, seni Muhammed Mustafanyň kyblasyna bula bakmaýarlar diýýär. We mä ente bitabi'in kybletehum, sen-de bulaň kyblasyna bakmaýaň. We mä ba'duhum bitabi'in kyblete ba'd, bir-biriň siz kyblasyna bakmaýaňyz, ýöne gürrüň şada we-de, we le in ittaba'te ahwa'ahum, gürrüň zulmuň üstüne. Eý Muhammed Mustafa, eger sen şu ýehudileň, mesihileň, ittaba'te ahwa'ahum, şolaň hahyşatlaryna taby bolsaň, Şolaň isleglerine taby bolsaň, Kurana taby bolmasaň, sünnete taby bolmasaň, şerigata taby bolmasaň, Welein ittabagte ahwaahum, eý Muhammedi Mustafa, eger sen şolaň hahyşatlaryna taby bolsaň, haçandan soňra, düşünmän etmeklik däl, görmän galmaklyk däl, min ba'di ma ja'ahumul ilm, ylym orta gelenden soňra diýýär. Hakgaý kökeldile näme kem, Hanefi mezhep şeý diýýär. Indi özümiz mezhap urýan-da. Kitap şeý diýýär. Ol hamana bular bilmän edipdir. Ýok. Welein ittabagte ahwaahum min ba'di ma ja'ake minel ilm, ilim orta geldi indi. Hakyt belli bolupdy indi. Nämäň nämeligi. Allah Taala näme diýýär ode? Muhammed Mustafa aleyhissalama aýdypdyr şuny. Şoňa diýipdirler ki, biz hesabymyzy çekeýli. Inneke izen leminez-zalimin. Inne, inne diýen bişek. Inneke izen leminez-zalimin. Lamny ýene getiripdir. Dibis derse ýüze ýüzde, ýüze 200 sen zalym diýipdir pygamberimize. Kim aýdypdyr-la? Pygamberimiz aýdypdyr-la. Haçan aýdypdyr-la? Saňa ylym gelenden soram, bilim gelenden soram, sen indi biliň şerigat şeý diýip dur. Ýene-de sen onuň-munuň hahyşatlaryna taby bolsaň, sen lap aňrybaş zalym diýipdir Hudaý Tagala. Ony türkmenlere näme diýmeli şu wagt? Halka görä bolmaly diýerler. Zalym bolarsyň ýa bolmarsyň biz. Halyk başga bir zat diýip dur, bu halka görä bolmaly diýip dur. Din başga bir zat diýip dur, bu ile görä bolmaly diýip dur. Kimiň hahyşata taby bolmak ýa bolmak dälmiş. Ony şol wede bir bolýa halkyň hakynda zulum etmeklik, bir bolýa öz hakynda zulum etmeklik. Öz zendigimizde şeýle. Hata etmeýän ýok, günä etmeýän ýok, ýalňyşmaýan ýok, hemme zady dogry ýerine ýetirýän ýok. Ýöne aşgär günälerden el çekmeli, el çekip başarmaýan ýa doga et, ýa Allah maňa asan et diý. Mährem namährem raýat etjek bolsaň kyn. A ol bilmeýänmiş, men äbenim bar, gelneje namährem diýenlerine heýtdim birdende, näme diýýär diýdim a. Gelneje namährem, e, täze el-hamu el-mawt, Pygamber sallallahu ölüm diýipdir şoňa. Ýakyn gardaşlaň barda gelnejeň bar fark etmeýändi. Ha, şu öz ýakynjak seň öýleriňe girip çykyp bilýärler bar, şoňa hamu diýilýär. Şu wagt hamana Nurullah meň öýüme girip çykjak bolsa Nurullah kyn. Men-de gidip Nurullaň öýüne girjek bolsam kyn-da. Şol biz natanyş. Emma meň mara öz doganym bolsa, he, men doganym bolsa, men doganymyň öýüne girjek bolsam, doganym meň öýüme geljek bolsa hiç zat işi ýok. Pygamber şoňa ölüm şo diýipdir. Sen owal bilmeýärsiň, şun aýtjak bolýanym, şulara şu gün taby boljak bolsak, aňsat däl. Kömekçisi ýok. Allah kuwwat diýip duran ýok. Gaýrat et ogul diýip duran ýok. He ola kyn. Şeýdämi? Hudaý senem diýýär, zalym sen diýipdir. Onuň üçin näme etmeli? Doga etmeli. Ýa Allah maňa asan et. Şu ertibat dini köpeltmeli, ýalbarmaly. Hudaý Taala bara bara özi seni gaýymlaýandyr. Ýüregiňe nur geler. Ýüregiňe ynam geler. Hot-bu-hot özi Hudaý Taala oňa sowýandyr. Eger telep bolsa, Hudaý Taala hiç wagt bizi nakam goýbermer. Günä etýär istigfar edeýli, hata etýär istigfar edeýli. Günä edip yza urmaklyk kimiň sypaty? Adam aleyhisselam sypaty. Adam aleyhisselam hysyp, günä de hata etdi da, hata dahy yzyna urdy. Rabbena zalamna diýdi durdy. Emma günä edip istimrar edip, günäni täze ma delil okymak kimiň işi? Iblisiň işi, bilýäňmi? Günä etdi, hata etdi, täze Hudaýa delil okydy. Hudaýa delil okydy. Meni otdan ýaratdyň, muny palçykdan, näme bu diýdi bilýäňmi? Günä etdiň näme, hata etdiň, ýa Alla bagyşla meni diýdi. Ýalbarmaklyk özüne. Onam şu taýdan oda, we entum zalimun, siz zalym diýýär. Şu günki gün bizem şeýle Hudaý Tagalaň ýanynda zalymlykdan öz ýaşaýşymyzdan çykmaly, daş-töwerek muhiti zendigiden-de çykmaly. Şerigaty bilip durup depeleseň, biz ulakam bir zalymyň biri bolýar. Oňam näme bolýar, soram Hudaý Tagala bizi medet etmeýär. Nusrat etmeýär. Ve la terkenu meýl etmäň ilellezine zalemu zalymlardan ýaňa diýýär. Zalym indi porum porum boldy-da, şu bir zalymyň-da birişi keşşeligaty bilip durup depelemeklik. Ve la terkenu meýl etmäň ilellezine zalemu zalymlardan ýaňa. Ve la terkenu ilellezine zalemu zalymlardan ýaňa meýl etmäň. Näme bolar? Fetemessekumun nar. Oda düşersiňiz diýýär Hudaý Tagala. Şol ähli batylyň yzyndan barýaň-da. Düşünip bilýäňmi? Ähli batylyň ýerinden barýaň. Şerigaty ters bolup, haý-höweslerine taby bolar diýip, şolara garşy bolýaň. Fetemessekumun-nar. Hop, olara goşulýar, näme üçin goşulýar? Aý, metjidine barjak. Aý, palan etjek. Kömek hantama şolardan. Hudaý Tagala näme diýýär? Wa ma lekum min dunillahi min awliýa. Size Allahdan başga hiç bir kömekçi ýok. Sen indem Hudaý tarapdan medet bolarsyňka diýme. Summa ondan soňram La tunsarun, medet edilmersiň diýýär Hudaý Tagala. Sana medet ýok soňra Hudaý tarapdan. Çäbelenersiň, çäbelenersiň, hiç işiň oba gitmez. Sen şu günde türkmenler arasynda ähli bedagta goşulýanlar oham adyny hikmet dakypdyrlar. Hikmet de hemagat ol. O möjek, o möjek ýa bilýär sen nämeligini. Sen baryp goşulaýyň mende saňa ynanmaýar. Ýagşy niýet da nagadarlar. Goşulyp göwün şony getirjek. Sen özüň çykarmasa ýola sen razy bol aga. Saňa ynanjak bolup durmy näme? Hudaý Tagalaň mededi gat bolýa şoňa gaty habardar bolmaklyk gerek. Şerigata dogry durmaly aýdyp başarmaýaňmy diýip başarmaň ha sowul al kenara. Ha men ýok men. Ve dostlukda da şeýle da. Dostlukda dostlukda üç zat möhüm. Ne sene dostlukda? Şo aýalyň bilen gezjek bolsaň, dostuň bilen gezjek bolsaň, ussaň bilen gezjek bolsaň. Başga kim? Şatyryň bilen gezjek bolsaň. Başga kim? Şägirdiň bilen gezjek bolsaň. Her kim bilen gezjek bolsaň, şonda üç sypat bolsa beter gawy. Emma şu üçüň biri bolmasa gezip bolmaýar. Awalky näme? Sadagat. Içi-daşy bir bolsun, aýalyň, ogluň, şägirdiň sadagat, birligi bolsun, ondan soňra şahamat, edermenligi bolsun, ýerinde senden defa etsin, ýerinde saňa kömekçi bolsun. O bir näme, lyýakat, seň ýok ýeriňde, seň işiň bar ahy özi etsin. Seň arkaňda alsam baýoklygyny belli etmesin. Indi wagt diýke sen şu wagt men aýalym mesal bilen dost hem mesal fark etmeýär. Seň aýalyňda aňrybaş alyp berýän lyýakat ýok. Hemişe elle näme edip batanak, etýär ýöne bolsa, döwük ýenjigine. Hop, jydasaň bolýar. Şahamat-da ýok bir şatda-şatda kepläp, ýerinde seň yzyny defa edip, dinden defa edip o jerde-de. Ýene-de kepläp bilemak men nädip dur-da, dilim ýok ýalak diýýär. Emma eger sadakaty bolmasa şoň bilýäňmi? Sen dogrulygy bolmasa, ussaň görýäň dogrulygy ýok, ýüzüňe başa barma, yzyňa başa barma, şägirdiň bolsa. Hatda ataň bolsun. Hatda eneň bolsun. Sadakaty ýok. Ýüzüňe başy bormy, yzyňa başy bormy? Ştada şoňa durulmaýar, bilýäňmi? Dostlukda şi, eger sadakaty bolsun, hom, lyýagaty bolsun, şahamaty bolsun. Batyr bolmasa bolmasyn. Kän eline iş gelmese gelmesin. Şu sadagat möhüm. Dostlukda sadagat möhüm. Haýsy bir dost ýa sadakaty bolmasa, El çek babamyň nirä bakyp duran bilde diýeň. Biz-de Allah Tagala bilen şöje bolmaly. Sadyk bolmaly. Ýa Allah, günä etdikmi bagyşla ýa Allah diýip durmaly. Kimiň göwnüne degseň, hetmi baryp bagyşla diýmeli. Haky nahak etmeli däl Hudaý saklasyn. Emma sadagat ýazsa bar-a. Sadagat ýazsa dege bolmaýar-da. O dostluk derde degmeýär ýene bilýäňmi? Bilýäňmi? Şoňa habardar bolmaly. Hop. Ozam ýene bir delil. Bi yzyndaky aýat, 93-nji aýat. Muň elbetde ol gürrüň geçdi. Wagty ki Musa aleyhisselam gitýär Kuh Tura. Towrat alyp gelende, bula ol kitap gelse bolýar, kabul etjek diýip, hakgaýda gödeşip ýatan zatlary Towraty soram kabul etmeýärler bular. Kabul etjek diýip etmäpdirler, Hudaý tebarek şu Kuh Tury şonuň dogry depesine getirýär. Zorlap boýun aldyrypdyrlar şolara. Şerigatda zorlap boýun aldyrylmaýar ahym, şeýle dälmi? Şo bular ol boýun alypdyrlar, boýun alandan soňram zorlapdyrlar bulary. Öňçäk zorlan zorlanan zady ýok ýagny. La ikraha fi kabul-ed din diýdikler, şeýlemi? Dinde dini kabul etmeklikde mejburçylyk ýok. Dini kabul etdiň diňe mejburçylyk bar. Hetmin mährem namährem raýat edilmeli. Helil o taýda oturmaly, biz bu taýda oturmaly. Hetmin bolýar ýagny. Wa iz ahadna ýatlaň ol wagtyny ki bize Alla aldyk mithakakum sizden ähdiňizi we rafa'na fawkakumut tur galdyrdyk siziň depäňize tur tury huzu aýtdyk şonda tutuň ma ateýnakum ol bir zady ki size berdik şerigat diýip kitap diýip bi kuwwetin hemmet bilen şo kitaby tutuň diýipdir gawşak tutmaň diýýär Hudaý Taala kitaby hemmet bilen tutuň diýýär. Biziňkiler näme diýýär? Ganymat bolsaň bolar diýýär. Hudaý näme diýýär? Huzu ma ateýnakum bi kuwwatin diýipdir. Hemmet bilen tutuň diýipdir. Wesma'u, gulak asyň aýdylýan kefe diýipdir. Gulak asmaklyk. Şu wagt Kuranda bir doga bar. Rabbana ýa Rabbi Allah innena semi'na. Ýa-da biz eşitdik munadiye ýunadi lil iman. Munadiye iman ki Muhammed Mustafa bolsun, şoň janyşinleri bolsun, ýa Allah şoň nedasyny biz eşitdik diýip, eşitdik diýip edda edýärse, sure galyben Ha, Enfalda näme diýýär Hudaý Taala? Ve la tekunu kellezine kalu Ol erkekler ýalak bolmaň ki, kalu semi'na eşitdik diýip aýtýarlar, ve hum la yesmeun eşidenaklar diýýär Hudaý Taala. Şolar ýalak bolamaň diýýär. Eşitdik diýip-de amal etmeseň, eşitmediň hökmünde-de. Birine bolýar diýýäň, diýeni edeňakda. Ha, bolýar diýmedigiň çykýar näme? Birini kabul diýersiň, çaşyny gaýgy etme diýersiň, soňra diýeni edeňak. Kabul etmedigiň çykýar dämi? Şo suratynda Ve la tekunu kellezine kalu Ol adamlar ýalak bolmaň, ki semi'na biz eşitdik diýip aýtýar Hudaý Tagala şolara diýýär, ve hum la yesmeun eşidenakda diýeni kabul edilse şolar bilýäňmi? Şolardan bolmaly. Hudaý Tagala bular şony aýtýar. Huzu ma ateýnakum tutuň ol bir zady ki siz üçin berdik şerigat kitap edip, bi-kuwwatin himmet bilen tutuň, wesma'u aýdylýan kebä ýürekden gulak asyň, olar näme diýdiler, kalu aýtdylar, semi'na dili bilen aýtdylar diýýär, eşitdik diýip diýdi. Ýöne, we asaýna amala gezek galsa nafarman etdik diýdi. Dili bilen aýdypdyr, eşitdik diýip durlar. Wa asene ýöne ýürekden näme, aý, gerçekden hem diýipdirler-de. Diller başga bir zat diýipdir, ýürekler başga bir zat diýipdir. Ondan soňra, Wa uşribu fi kulubihimul ijle bi kufrihim, wa uşribu gandyryldy, fi kulubihim şolaryň ýüreklerinde, el ijle, şol ardanaň muhabbetini, bi kufrihim, şolaryň günäleri derekli. Şolaryň gusaleperestlik şolaryň haka ýüreklerine siňdirilipdir. Hudaý Tagala şolaryň ýüreklerine etýän günäkärçilik derekli Siňdiripdir bilýäňmi? Hudaý siňdirse diňe aýryp bolmaýar. Galymy Seýit Buharyň hadysy Saz-y musygy, gyjak, dutar, gitar, haýsy bir musygy bolsun. El-gina ýunbitun nifak, ýürekde munafykçylyk döretýär diýýär. Ýürekde munafykçylyk döretýär. Kema ýunbitul ma'az-zar. Suwuň oty gögerçi ýalak, ýüregiňi külden gandarýar diýýär. Şo näme? Wa uşribu fi kulubihimul ijl. Ýüreklerinde ardyraň mähebbeti gandarylypdyr. Wagtyka diýen ýüregiň zol musygy bilen gandarylyp dur, zol şoň esasat edip dur-a, şoň yzy niräk barýar? Şoň yzy kän günäkärçilige barýar, etjek bolýaň etip bolmaýar soňra. Başarmaýarsyň ýaly. Heý sandyraklap dur-da el bilýäňmi? Sandyraklap dur. Etjek bolýar başaranok ýaly. Onuň üçin sen günäleri terk etmede bi kufrihim diýip Hudaý Kufurlar sebäpli diýýär. Hudaý olara ýamanlyk eden zady ýok. Biz bärden etýän günälerimiz derekli, bizden kän towfigat alynýar, onsoň günäkärçilik bar biziň başymyza, bela bolup sataşýar Hudaýdan. Rabbymyz Allah Taala diýipdir, Kul bi'se ma ýa'murukum aýt eý Muhammedi Mustafa şolara bi'se ma ýa'murukum ne bela teleke ýa'murukum ol bir zady ki emretýär bihi şoňa imanukum siziň imanyňyz. Siziň imanyňyz şu bolsa ki Ahyrky pygamberi inkar etmeli, Towratdaky öz eşidenlerini inkar etmeli, bi bir ulakan teleke zat. In kuntum mu'minin, eger siz imanly bolsaňyz diýýär, bu nähili iman etdi Hudaý Taala. Ýöne dili bilen aýtýar, amal başga bir zat. Indi häli kem irki aýat indi Hudaý Taala bu taýda bulary tehdit edip dur ýöne. Delaýyllar aýdyldy, telekeçilikler aýdyldy, berlen nygmatlar aýdyldy, Sylaglar aýdyldy, hormatlar aýdyldy, kän diýildi, kän aýdyldy. Indiki delaillere gulak asmaýarsyňyz, indi Hudaý Tagala elan-y mubahile edipdir. Mubahile diýen betduaýy edilýär. Elan-y mubahile. Siz ki kefe gulak asmaýaňyz, gel başarsaňyz Hudaý Tagala şeýdiň diýdi. Başarsaňyz şeýdiň. Sebebi nuzul näme şu aýatyň? Aýat şeý diýýär, eger kyýamat şu olawede sebebi nuzulyna gelýär, biz nahnu ebnaullah, biz Allahdan oglan-uşagynyň hökmünde diýipdirler. Biz Hudaýdan beter ýakyn bende. Len temessenen naru illa eýýamen ma'dude. Şu 40 gün gusala ardanan ilah tutduk, şoň şo mugdar biz otda ýanýas. Dige biz ýanmaýas, hakyky jenneti biz diýip aýtdylar diýýär. Len ýedhulel jenne, jennete fakat ýehudi bolmaly, mesihi bolmaly, ýogsam girip başarmaýan diýip aýtdylar diýýär. Iddialar başlady. Enheme delil okyldy, aýdyldy, düýüldi, pygamber öldürdiňiz, şerigaty inkar etdiňiz, kitaby üýtgetdiňiz, hakga düşüne-düşüne. Indi Hudaýdan näme diýýär? Eger aýtýanyňyz çyn bolsa diýýär, gel, ölüm tagaza ediň dagyna diýýär. Elany mubahile şu. Hudaý Tagala diýýär, aýtýanyň çynmy sen? Sen çyny hudaýlykly adammy diýýär. Gel mubahile et diýýär. Mubahiläni bir adam edip bilýär ki, wagan özüne ynamym bolsun, her kim edip başarmaýar. Onuň üçin başarmapdyrlar. Kul in kanat lekumud darul ahiretu indallah. Kul aýt eý Muhammed Mustafa şu ýahudilere in kanat lekumud darul ahire Eger siz üçin kyýamatyň öýi bolsa, ýagny jennet siz üçin has bolsa, indallahi Allah Tagalanyň ýanynda, haliseten min dunin-nas, adamlardan başga-da halys siziňki bolsa şol öý. Jennet fakat siziňki bolýan bolsa, siz näme? Fetemennewul mewt, siz ölümi tagaza ediň. Ýa Allah, bizi öldürýän meýdan jahapdan gorkmaly däl. Ölümden gorkmaly däl sen. Fetemennewul mewte in kuntum sadikin, pes siz ölüm tagaza ediň aýtýan çyn bolsa diýýär. Ölüm tagaza edin diýipdir. E, da diýip durlar, Hudaý Taala ýakyn bende. Hudaý ýakyn bende ölümden gorkmaz. Hudaý diýip ýören adam kepden gorkmaz. Hudaý diýip ýören adam halkdan çekilmer. Şo näme diýip, oň ýüreginde halk ýok-da, Halyk bar. Halk her näme diýsin diýýär, bilýäňmi? Haýsy bir adam ki, öz alyp barýan diýanat ýoluny şu gözi şu töwereginde bolsa, o beýdýärmisin, bu beýdýärmisin, şoň hem ýüregini Allah Taala dogry jaýlaşyksyz edýär. Heniz özi bilen çenbe-çenligi belli däl. Heniz feýselesini etmäpdir özi bilen bilýäňmi? Ha gözi töwerekde. Gözi töwerekde Hudaý saklasyn. Allah Taala şeý diýip aýtdy şular. Kul aýt eý Muhammedi Mustafa, in kanat eger bolsa lekum has siz üçin ad-darul ahire jennet kyýamat siz üçin bolýan bolsa indallahi Allanyň ýanynda haliseten min dunin nas halys şol jennet siz üçin bolsa min dunin adamlardan başga Fetemennewul mewt, pes siz ölüm temenna ediň, ölüm isläň, in kuntum sadikin, eger aýtýanyňyz çyn bolsa diýýär. Aýtýanyňyz çyn bolsa geliň diýipdir-de. Başarmapdyrlar. Hudaý Taala peşgöýi etýär. Wele ýetemennehu, hergiz temenna edip başarmarlar diýýär. Bu-da Kuran äjip kelam-da. Şola şo tada şolaň birde jüret edip şony aýdyp başarmapdyr. Ýa Allah meň alyp barýan nahak bolsa meni öldür-dä diýip başarmapdyr şolar. Öldür diýip başarmapdyr. Şo Tebbet ýeda Ebi Leheb inýär, Ebu Lehebiň hakynda inýär. Pygamberimiziň agasynyň hakynda şo sure inenden on ýyllap soňram ölýär şo Ebu Leheb. Jeňgi Bedirde ölýär şo. Şo yz ýanynda ölýär-de. On ýyl soňra we-de şol Tebbet ýeda Ebu Lehebiň hakynda indi özi ol barahym zenanasy ha ikisini jähennemi diýip goýdy. Şola bir agyz adamlar üýşüň, men lä ilahe illallah diýen, Muhammed Resulullah diýen, şu Kuran ýalan alýa diýip aýdyp başarmapdyrlar şola bilýäňmi? He. Kuranyň uly mugjyzasy şeýle dälmi? Aýdyp başarmapdyrlar şola. Indi bir tane şeýle aýtýan bolsa gelin diýip Hudaý Ölüm tagaza edin diýip. Ve len yetemennevhu hergiz temenna etmeler şu ölümi. Bima kad ebeden hergiz bima kaddemet eýdihim öz öwlerinden iberen amallar direkli özleri bilýärler alyp barýan ýoluň dogry däldigini diýýär. Wallahu alimun biz-zalimin Allah Taala gawy alim aga zalymlardan kim zalym Hudaý Taala bilýär bularyň özleri-de bilýärler bilýäňmi alyp barýan ýoluň dogry däldigini özleri türkmen bir zat näme bilýär diýýär doňuz ýalak bilýär diýmeýärmi türkmen hewerem gawy bilýärler ýöne Ha, nebsiniň ugruna gitdi ol Hudaý saklasyn. Soňram näme etýärler bular? Bular beter, türkmen bular paçak diýýär, paçak. Bular indi o jennet, o dünýe biziňki, kyýamat biziňki diýip duran adam da. Indi iki guruh bar şo tada. Kyýamata ynanmaýanlar bar, moşşekler. Kyýamata ynanýanlar bar, şyla. Bu kyýamata ynanmaýan adam kän ýaşasy gelmeli dünýede. Şu dünýäm diýýär dagy. O dünýe ýok diýýär olar. Şu dünýede kän ýaşasy gelmeli-dä. Bular o dünýe bar diýip, gaýtam olardan öe geçipdir-de. Beter şu dünýede ýaşasy gelýär diýýär. Dogry, aýtýan kepini bolup ýaşaýaryn deň gelenok. Weletejidennehum gaten taparsyň şol ýahudyleri ahrasan-nasi ala haýa zendegi gezek gaza beter şolary haris taparsyň adamlardan we minellezine eşreku müşriklerden-de beter harisräkdir diýýär. Kyýamat ýok diýip duran adamlar bar. Şolardan-da beter şu dünýä höwes edýär diýýär. O kyýamat ýok diýip duran adam şu dünýäm bolsa bolýar diýmeli-dä. Olardan näme öe geçipdirler Hudaý saklasyn. Näborum hadys diýýär. Ýewaddu ahaduhum şolaryň biri gawy bolýar. Nämäni? Lew ýuammaru alfe sene eger şoňa ömür berilse müň ýyl diýýär. Müň ýyl ýaşasyn diýip aýtýar diýýär. Allatagala näme diýýär? Bar saňa müň ýyl berilsin-dä. Wah sen alyp barýan ýoluň ters. Hudaý näme diýýär? Wa ma huwa bimuzahzihihi minel azabi en ýuammar. Şo müň ýylda şolary daşaltgujy däl, dur könen-de däl, Allanyň azabyndan en ýuammar ki şoňa ömür berilsin-dä. Her näçe ömür berläsin. Wallahu basirun bima ýa'melun. Allah Tagala şolaryň edip duran işlerine basir, görüp dur ýaly. Şu şu aýatyň hakynda bir zat zehnime gelýär. Şu wagt özi ýeriň ýüzünde inheme adam kafir geçýär bilýäňmi? Imansyz gitýärler. Şuňa ýagyn etmeli, bir adamyň wujudynda haýyr bolsa, Hudaýa dogry durmak bolsa, hiç wagtda Hudaý Tagala şuny zaýa etmez. Bir sorag bar-da, bir sorag. Sorag şi, o bir adam 60 ýyl ýaşaýar, 70 ýyl ýaşaýar, imansyz gitýär. Näme diýip ebedi jennetde ýa jähennemde ýanmaly? 60 ýyl ýakynda Hudaý Tagala hi, beter gahary gelse, 120 ýyl ýaksyn. Ondan beterräk 180 ýyl ýaksyn. Ebedi bir 60 ýyl şu dünýäň özi-de bar ahymyň 15 ýaş bezende ulaljak diýip gezýär. 20 ýaş, 25 ýaş ölenjek diýip gezýär. 40 ýaş ýerinde öý saljak diýip gezýär. Soňra diýip ogul berjek diýip gezýär. Soňra gyz çykarjak diýip gezýär. Şujagaz azajyk ýaşyňky etjek etjek diýip gezýär, boljak boljak diýip gezýär. Şu azajyk ýaşaýyşdan üçin näme Alla Taala ebedi ýakmaly? Ulamalar şoňa jogap beripdir. Eger Hudaý Taala şol adama ebedi-de ýaşaýyş berse, şo musulmançylykda geçmeýär ýagny. Welew alimallahu fihim haýran leesmeahum, Eger Allah Tagala şolarda haýyr bardygyny bilse, leesmeahum, hetmin şony hidaýat etjek diýýär. Welew esmeahum letewellaw we hum mu'rizun, Eşdende bilen kabul etmeýärler, ýüz öwürýärler diýýär. Pes onda göze, eger wagan bir adamyň ýüreginde haýyr bolsa, dogra gitmek bolsa, hetmin Allah şonuň dişinde bolar, huşunda bolar, dosty bolar, ýary bolar, her kim bolar, Şoňa haky eşitdirer. Onsoň şu ýürekden şu öwrülýär, külden hudaýsyzlykdan ýüz öwürýär, Hudaý şony ebedi jähennem şony jim edipdir diýýär. Şo şu mantagada şu obada bar. Inçeme adamlar geçýär, o binamazdyr, ýene bir zatdyr. Şolara-da eşitdirilýär. Şolara-da şu adam duýgy berilýär. Ýöne näme etýärler? Hudaý saklasyn, gulak asmaýarlar. Hop. Ştak gelinçä indi bu gürrüňler tökendi. Bulaň tene şübhe salýarlar. Diýanatda şeýle-dä bilýäňmi? Şübhe salýarlar. O beýle, o şeýle. Has-da ähli hakyň hakynda şübhe salýarlar, ähli batyl, we hasdan has-da ähli hakyň başlyklarynyň hakynda şübhe salýandyrlar. O beýtýär, bu şeýtýär diýip bilýäňmi? Şo taýda aldanmaň. Özünden soraň. Tahkyk ediň, heni aýtdy aýtdy, bolsa bolamaly, şeý diýenler bilen aldanyp gitseň, o tarapyň aldajagyna hiç. Inipdir. Eger Mikaýylyň üstünden inen bolsa, biz şony hak etjekdik diýýär. Ýegenjan, şoja alamatça gur. Ol teswir aýryldy. Ha, dürbini görýäňmi, dürbini? Hä, şony berekella, şoň gur. Berekella. Näme diýerler özi? Türkmenler näme diýýär? Ýalta gyz alfa çörek bahana diýerler. Ýalta gyz alfa çörek bahana. Jebraýyldan gelýän saňa Kuran diýipdirler Pygamber Allasa. O, Jebraýyl biziň duşmanymyz diýipdirler. Duşmanyň bolsun-da, ýöne Hudaý tarapdan getiripdir-da. Hulasy getiren şu getirilen tarap bir tarap. Ýok, onda eger Mikaýyl biziň dostumyz diýipdirler. Mikaýyl eger Kurany getirse, biz kabul etjek. Jebraýyl duşman bolýar bize, bize azaby-da şo getirip diýerler. Ýalta gyz alfa çörek bahana. Hulasy gulak asjakýa-da bilýäňmi? Bahana tapmaly agajan. Her suratynda garaz bir zat tapmaly-da. Şo ýürekde şo ýola gitmek ýok. Ýürekde şo ýola uýmak ýok. Bahana tapýarlar. Näme diýerler o-da? Onsoň, Men kâne, bular şeý diýip aýtdylar, Jebraýyl bize duşman diýdiler, Allah Tagala şübhä jogap berýär. Men kâne aduwwen li Jibril, her kim Jebraýyl aleyhissalama duşman bolsa, fe innehu bişek şu Jebraýyl aleyhissalam nezzelehu inderdi şu Kurany ala kalbiki seniň kalbyňdan ýaňa Bi-iznilla Allanyň emri bilen, öz ýanyndan özi gelen zady ýok, Allah tarapdan gelipdir. Musaddikan lima beýne ýedeý tesdik etgüji halynda, şu bir kitaby ki şondan öňçä Towraty geçipdir, Injili geçipdir, hemmeni tesdik etýär. We hudan we buşra lil mu'minin. Hudaý Tagalaň iberen Kurany hedaýat ba, boşra, buşluk ba imanly adamlar üçin. Men kâne aduwwen lillahi her kim Allaha duşman bolsa, we melaiketihi perişdelere duşman bolsa, we rusulihi pygamberlere duşman bolsa, we Jibrile Jibrail aleyhissalama, we Mikail aleyhissalama duşman bolsa, fehuwe kafirun, fe şol kafir bolýar diýýär. Kafirlerden gürrüň ýok. Fe innallaha aduwwun lil kafirin bişek biz Allah Taala kafirleň duşmanydyr. Näme diýmeli şulara? Näme diýmeli şulara? Beter daýy. Jebraýyl hitap getiren bolsa biz muny biz uýmaýas. Biz kabul etmeýäs. Nägadar bahanaň elinde. Bir adam haka gitmejek bolsa şu jire. Sen oňa 1001 delil okaýar. Gürrüň deliliň üstünde däl. Näme? Gürrüň hakyň üstünde däl, gürrüň nebsiň üstünde. O şo bir zat niýet edipdirler, goş şoňa ýetjek ol. Hiç hak bilen işi bolmaz. Her näçe delil okaýar. Ve lekad enzelna, Gaten biz Allah inderdik, ileýke eý Muhammed Mustafa senden ýaňa aýatin beýinat, apaşkar delilleri, aşkar aşkar wazyhat delilleri, ve ma ýekfuru biha küfr etmeýär, inkar etmeýär şu delaillary illel fasikun, meger fasyklar diýýär. Fasyklar eken şerigatyň hökmüne çykypdyrlar, şoly inkar etýärler. Mu'minler näme etýär şoňa üýüp-de şoňa teslim bolýarlar. Ozam Ptada indi bular Hudaýa dogurdyrman nurlada bur Hudaýa dogurdyrmajak zat durmaýan adam dykgat edip kesme bur Hudaýa dogurdyrmaýan adam bur Hudaýa dogurdyrmaklygy alada etmeýän adam Hudaýyň bendesine asyl dogurdyrmar düşünip bilýäňmi bur Hudaýa dogurdyrmaklygy alada bolmaýan adam Hudaýyň bendesine asyl dogurdyrmar mam namazy ýok bolsa kime uýupdyr nebsine uýupdyr metjide gelmeýän bolsa kime uýupdyr nebsine uýupdyr. Nebsini üýtgän adama asyl etimat ýokdur. Nämesi edam bolýar. Oň üçin zaten mamlatyňyzda gaty kagyz bazynaňyzy, ýazuw bozuwyny gaty gaýymlamaklyk gerek. Hatda meň oglum bilen bolsun. Şaýat barahym ertir üýtgesin. Ertir üýtgesin. Şu zamanda hasdan hassa şu ýazgylara bozgulara beter gaýym bolmaklyk gerek. Sagadymyz nägadar boldy? Medeni boldumy? Ha şeýdem. Muhammed medeni bolan bolsa şu sada goýaýly. Indiki jelse Allah Taala eger ömür berse, indi arada-da golaýlaşdy-da bilýäň. Arada golaýlaşdy. Aradaň şu bir hepde öň çäginde inşallah ýa jelse bolar ýa bolmaz. Indi görer inşallah bir seferde bolsa bolamaly, şaýdam bolmasyn. Bolmasa inşallah goýarys. Bolsa-da inşallah talap bolmady ony soram. Inşallah soram arada aýdan soram gije beter gysgalýar-da. Gysgalýar onsoňam aňryrakda altynjy borja bararys. Bilýäňmi? Mehriň başragyna bararys. Biraz gije salymy ganymatlaşar. Allatala ömür bersin inşallah şony soňra ýamaşadan başlarys. Indiki dersimiz şolaň söze durmaýanlygy gelýär. Oşa suratynda yzyndan Hezreti Süleýman aleyhisselamyň gürrüňi gelýär ki, şo tada jadu etýärlemişdikle. Osam ýehudiler Süleýman aleyhisselama-da bar töhmet turup goýupdyrlar. Şo Towratda bar. Süleýman aleyhisselam jaduger diýýärler nauzubilla. Şolaň açyklamasy gelýär. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi berekatuh. Sepdir gura. Maňa berin şonça durşugyna. Endi bak endi. Endi bak.